Samsung Galaxy S26 hatarynyň bahalaryny $200 çenli arzanlatdy. Bu kampaniýa Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna smartfonlaryň bahalaryny gönüden-göne peseltmek boýunça aksiýa başlatdy. Kampaniýa ulanylan enjam täzesine çalışyrmak maksatnamasyny ulanmazdan $200 çenli badawat arzanladyş hödürleýär. 11 martda başlanan satywlardan takminan bir ay soň amala aşyrylan bu çäre täze flagmanlara bolan aljylyk islegini höwetlendirmäge gönükdirilendir. Desine arzanladyşyň möçberi şular ýaly paýlanýar. Galaxy S26 inni bahasy $800 başlaýar. Galaxy S26 Plus bahasy $1000 başlaýar. Galaxy S26 Ultra bahasy $1100 başlaýar. Aksiýa ýat gowrumynyň ähli variantlaryny we renk saýlawlar üçin hereket edýär. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Turkmenportal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutmaň.